Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşlar baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmekdäşýäs. Şun paýtatymyzda watanymyzyň garaşdygynyň 30 ýyla münasibetli sergi öz işine başlady. Hormatly prezident bilen başlanýyjy bilen ýurdumyzyň baş bayramynyň öňü syratyna geçirilýän giň gärmli forum milli asaýatynyň üstünlikleriniň aýdyň beýanynda ösüş we rowaçlyk ýoly bilen anamly öňe barýan mehriban halkymyzyň dörüjülük güýç kuwatynyň suwutnamasyna uruly. Türkmenistan parahaçylygyň we ynanşmagyň watan şaharatyna geçýän şu ýubiley ýylynda Sowda Senat idara tarapyndan gurulýan büýük gözden geçiriş aýratyny ähmiýete eýe bolýar. Hormatly prezident we sergi gatnaşyjylary Ibn Gutlawyny beýik garaşdyrmadan şöhratly 30 ýylyň dowamynda döwlet siýasatynyň eler tutulýan uglary bolan ýurdumyzyň halk hojalyk toplamyny innovasiýa taýdan ösürmekde. Senatymyzda diversifikasiýa ýol bilen ösürmekde. Milli ykdysadyň kuwatyny artdyrmakda, halkymyzyň durmuş derejesini ýyly ýokurlandyrmakda, ählimumy ykdysady giňişlikde ýurdumyzyň orunyny barha berkitmekde belent sepkitlere ýetilen nataýa. Garaşyl watanymyzda senat ösüş ýoly bilen anamly öňe gidip ählimumy dünýä hojalyk gatnaşyklaryny ukunly goşuş ýany watanymyzyň ykdysady taýdan ýokary dep gönderilen ösýänini, oňa serişler kuwatynyň artýanyny hem geljeginiň ullugyny tutuş dünýä görkezýär. Hormatly prezident we ýurdumyzyň özgörtülen ýol bilen anamly ösüşini üçinetmek uruny mundan beläge möhüm işler durmuşa geçiriljekdigini, berkarar döwletimizde dünýäniň kuwatly döwletleriniň birini örmek baradaky siýasatynyň dogry derejede amala aşyryljakdygyny belläýär. Ýurdumyzyň ykdysadynyň ähli puduklaryny döwür wagtlaşdyrmak boýunça deňsiz taýsy işleri şöhretlenýän köp sany diýwarlyklary munyň aýdyň suwutnamasy boldy. Bu işleň ählisi milli ösüş maksatnamalarynyň şäherlerini üstünlikle amala aşyrylýar. Sergi ýurdumyzyň halk hojalyk toplamynyň ähli ulgamaryny wekilçilik edýän esasy döwlet tüzümleri hem hususy ulgamyň kärhanalary gatnaşýardyr. Innovasion tehnologiýalary hem know-how'lary aýratyn üniferliýär. Şoň netijesinde daşary ýurtlardan ýetirilýän harytaň orun tutýan hem eksport uğurlu önümleri öndürmek boýunça wezipeleri üstünlikle çödürýär. Ýurdumyzyň ýangy energetika toplamynyň kuwaty hem mümkinçilikleri Türkmengaz, Türkmenneft döwlet konsernlarynyň giň gärmli diýwarlyklary arkaly görkezilýär. Sergi gatnaşyjylary hem mehmanlary newtiň hem gazyň özleşirilen şeýle häzir kuwaty işlenip geçirilýän ýataklary mawy ýanyjy daşary ýurtlara iwermegiň hereket edýän hem gödüňi tutulan uğurlary beýleki gadylwan ýan baýlyklar hem mineraldan ýaratly uğurlar barda gurrun berilýär. Şununla baglykda galkynyş gaz käniniň senagat taýdan özleşirilmegi aýratyny ähmiýet berilýär. Bu käniň açylmagy dünýäniň kuwatly energetika döwlet hökmüni Türkmenistanyň derejesini hasam putulandyrdy. Hemme daşary ýurtda hyzmatdaşlar bilen netijeler gatnaşyklary giňeltmek üçin täze mümkinçiliklerini açylmaly şertlendirdi. Türkmen Geologiya Döwlet Korporasiýasynyň hem Türkmen Himiýa Döwlet Konserniň işi özara berk baglanşygydyr. Himiýa senatynyň geljegi uly uğranyň hataryna halk hojalygynyň islerini üpçünetmek üçin mineral dökünlüň, nebitden öňürleýän önümlüň dürli görnüşlerini, guruluşyk serişleriniň önümçiligini görkezmek bolar. Ýurdumyzda ýeri halkara hem sewit derejesindäki deňizi awtomobil, demir ýol hem howa merkezlerini çykmak arkaly howa hem ýerüstü ýollary birleşdirýän gatnawlyň utgoşukly ulgamy üstünlikli döredýär. Türkmen awtolary, Türkmen demir ýollary, Türkmen howa ýollary, Türkmen deňiz derýa ýollary hem Türkmen aragtnaşyk agentliklarynyň sergi bölümleri bular barada aýdynlyk bilen gurrun berýär. Hormatly prezidentiň başçylygyny ýurdumyzda ulag toplamynyň hem oňa ähli puduklarynyň ukunly ösmegini, şeýle maddi enjamly bünýadynyň düýpli döwür wagtlaşdyrmagyny, üpçünetmäge gönükdirlen maksatnamalary işlenip taýýarlany, hem üstünlikli durmuşa geçirilýär. Şeýle gözden geçirilýär logistik uğurlu kampaniýalar gatnaşçylary we ulgamda giň gärmli halkara tatlamalary durmuşa geçirmek babatda aýratyny ähmiýete eýe bolýar. Sergi gatnaşyjylaryň köpüsi täze tehnologiýalary ulanmak arkaly uly gurumly ýükler daşamakda öz mümkinçilikleri bilen tanışdyrdylar. Tätin desxanyň guruluşyny görkezýän diýwarlyklar sergide uly gyzyklanma döretdi. Bu desxalar şol sanda awtobanlar, köprüler, estakadalar, ýerasty geçerler we köp gatly ýol aýrytlary gurulany, aýratyny inžener tehnik çödgütler hem iň täze tehnologiýalar talap edilýär. Sergiň many mazmuny hem maglumatlara baý bolmagy ilkinji nowatda häzirki wagtda Türkmenistanyň hyzmatdaşy üçin iň wajyp ulgamary gönükdirendir.
Şolaň birem gurulşyk pudugydyr. Bu puduk ýurdumyzyň ykdysadynyň geljegi uly hemem ukkunly üsýän ulgamlarynyň biridir. Ola maýadarlaryň hemem potroçylygyň uly gyzyklymasyna eýe bolýar. Bu ýerde gurulşyk desgalarynyň nusgalary, innovasiýony işläp taýýarlamalar hemem tehnologiýalary, şursany suw üçinçilik hemem aşyklanýar. Ýolun gurulşygy işiňe diňjalmak ulgamy bilen baglanyşykly uğurlar görkezilýär. Ýurdumyzyň ykdysady syýasatynyň möhüm uğurlarynyň hatarına gurulşyk serişleriniň önümçiligini görkezmek bolar. Sergide görkezilýän serişleriň hataryna timarlaýyş daşlary, sement, kerpiç, panel toplumlary, magdanal gurulşyk serişleri, turwy önümleri timarlaýyş hemem laq renkleýiji örtük serişleri şeride beýlekler bar. Hormat prezidentiň beýleşýäri daşary ýurtlaryň getirilýän önümlüň orun tutýan önümlüň önümçiligi diňe bir importyň umumy meçhurny azaltmak däl, eýsem haritlaryň nyrkyny peseltmekde dor mümkinçilik berýär. Şäherimi Aşgabat atly diwarlyk döwlet başçymyzyň başyny başlayan hemem türkmenistanyň ýaşaýyş durmuşynyň hemem diňjarçynyň kelini hasam ýokalnyrmagy, gönükdirlerini giňerimle şäher gurulşyk maksatnamasynyň üstünlikli durmuşa geçirilýäniň aýdyň mysallary. O wetena toplumyň hemem suwda ulgamlaryň şeride gulaýetliň häkimlikleriň diwarlyklary sergide aýratyn orny eýleýär. Olarda ýokary hili ady günümleriniň köp görnüşleri görkezilýär. Şolaň hataryny et, süýt, uňaş hemem süýjük hökü önümleri, ösümlik ýagy, çağlar imiti, baly önümleri, termiýe hemem göýe önümleri, şeride gurudylan miýeler hemem arwaly şeride beýlekler bar. Şol önümlüň halkary ürünleriniň ekologik hemem estetik taraplaryna laýykly gaplanyny hemem bedelenini bellemek gerek. Dokument Metenaty Ministrligi eksport uğurlu esasy produktlarynyň biriniň önümlerini hödürdi. Nah ýüplük hemem ýüpek matalan, tiken göter kataj önümleriniň köp görnüşleri, ýokary hileligi, hemem ajaýyp bedegi milli öwüşgünligine tapawutany. Türkmen Halk Döwlet Birleşiginiň öz boşlyk we döwrewap haly önümleri, hemem hususy ulgamyň we senetçiligiň täsiri önümleri, milli libaslar, şaýsepler we keşdeler, taryhy ýerler, ýurdumyň nişanlary, paýtagtymyň ajaýyplyklary şekillenýän sowgatlyk önümleri uly gyzyklama döretdi. Milli ykdysadyňyzda bäsişge ukyply hyzmata şökmüne oruny berkizýän ýurdumyň telekeçilik ulgamy sergide öz işiniň dürli uğurlaryny görkezýär. Ýurdumyň gurulşyk dümleriniň hataryna ustad injener Akbulut uğurlu ýol, berk mendil gurulşyk, senat plastikaly kärhanlar hemem beýlekler bar. Deriýa plastik hojalyk jemgyýetiniň garaşdyrmyň 30 ýyl münasibetli taýýarlanan önümleri sergi diwarlyklarynyň öz bolşy bedegini urly. Jemgyýetiň şany bayram münasibetli işe girdilen kärhanasyna ýylly suw gyzdyrjylaryň 400 000 önürlýär. Germaniýanyň, Russiýanyň degişli kärhanalary bilen hyzmatdaşlyk tasatyny önürleýän önümleri ýokary taraplara dol laýyk gelýär. Hemişe gözlerde öseni sığları kanatlanýan önümleri önürmekde ýygylarly kemilleşmek deriýa plastik hojalyk jemgyýetiniň üstünligini üpçüne diýär. Häzirki wagtda deriýa plastikiň önümleri Russiýanyň, Özbegistanyň, Owganystanyň, Gazagystanyň, Gruziýanyň, Kyrgyzstanyň, Belarusyň bazarlaryna uly üstege eýe bolýar. Şanytyna başlanan sergide miýweli ülke hususy kärhanasy miýwe göýe önümleri önürip, olardan ödürli içkiler taýýarlamagyň innovasiýon tasamasyny ködürledi. Önümleri saklamak goýunça desgalan gurulmagan we miýweli ülke kärhanasynyň esasy urwaltyrýar. Döwrewap önümçiliklerini uly toplumyny döretmek bu kärhananyň geljekki maksatnamalarynyň esasyny düzýär. Hormat prezident bilen degişli urda öňde goýan wezipelerini çözmekde häzirki wagtda dürli göýe önümleri, miýweleri önürmek goýunça ilmi esaslara, innovasiýon tehnologiýalary laýykly ören netijeli işler alyp barylýar. Garaşdyrmyň şanly 30 ýyllyk bayramyny zähmet sowgatlar bilen garşylaýanygy, parahat hususy kärhanasynyň diwarlyklaryna giňden şöhretlendirdi. Häzirki döwürde milli önüm önürjülen hatarlarynyň giňerimde peýda bolmagy bu urdaky ösüşiň ýokary görkezýär. Ýurdumyň senaga taýdan ösüşiniň ýokary depine eýe bolmagy köp taraply ösüş bilen berk baglanyşykdyr. Şunda daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orun tutýan önümden önürilmegi esasy ugur bolup durýar. Şu ýürelgeni baş maksat edilýän toplumlaryň bireme parahat hususy kärhanasylary. Häzirki döwürde ýokary hili MB harit nişanly aýakkaplary ýurdumyzda uly meşhurlyga eýe boldy. Garaşdyrmyň 30 ýylyna münasip sowgat bolan dürli ýaşlaklary niýetlenen täze aýakkaplary hemmelerde uly gyzyklyma döretdi. Öz önümleri uly meşhurlyga eýe bolýan kärhanalaryň biremi Hasar hojalyk jemgyýetidir. Bu jemgyýetiň süýjük hökü önümleri sergi gelenden uly gyzyklymasyna eýe boldy. Garaşdyrmyň 30 ýylyna münasibetli taýýarlanan önümleri beren sepketlerini öz bolşy netijesi.
Iqtisadi üçgalanmak bilen önümden görnüşlerini barha artyrýan kärhanada gözlegli işleri täze üstünliklerini gazanyljakdyny şertlendirýär. İçerki bazary üçün etmek azyk burçlary öwretmek bilen birlikde ýurdumyzda önürleýän önümden eksporty urdurmak boýunça täze mümkinçilikler peýda bolýar. Olu ýokary netijelerine gazanylmagyny dogry üçün edýär. Bu ýagdaý milli ykdysadyň köpürlüği üçin eýe bolýanyny äşkar edýär. Bu aýdyň netijeleri Nurly Meýdan Hojalyk Jemgyýetiniň diwarlyklaryny görmek boldy. Aýbölek we çigirlem kärhanlarynyň uwadan mebellerini, tädaýyň ajaýyp süýt we peýnir önümlerini, Akdaş miweli içiler kärhanasynyň miwe içilerini, şokolat we beýleki et önümleriniň ençemesini görkezmek bolar. Aýbölek hususy kärhanasynyň şanyna garaşdyrmadan 30 ýyl münasibetde taýýarlanan mebel önümleri maksady okuny işleňi aýdyň netijesidir. Şeride sergi telekeçileň sowdany hemem hyzmatlary ösürmek urgumyny gazanany uly üstünlikler bilen tanışdyrýar. Häzirki wagtda olary ýürütülüşlerini dükandar açýarlar, sowdaň täze usullaryny ornaşdyrýarlar. Paýtagtymyzdan bir karar bagtyarlyk garaşydyň uniwersallygy, Aşgabatyň ýalkymýary ýeri sowda merkezlerine ýerleşdirilen marketler munyň aýdyň suwutnamasy. Şol sowda merkezleri Senagaçlar we Telekeçler birleşmesiniň agdarar tarapyndan bina edildi. Alym we bilim ulgamamy sergide giňden beýan edilýär. Ýurdumyzda bu ulgamlary ösürmäge aýratyn ähmiýet berilýär. Bilim bermegiň iň täze maglumat tehnologiýalarynyň ornaşdyrma netijesinde biziň taliplerimiz hemem mektep okuşary, halkara olimpiadalar hemem ders we teşkilatlarynyň ýeňjiler bolýarlar. Bilim ministrliginiň diwarlyklaryna ýokary okuw mektepläriniň okuw barlygynyň döwrüp enjamlary, awraýly intellektual olimpiadalarda hemem sport ýarşlaryna gazanylan kuboklar bar. IT tehnologiýalary ulamyna işleýän ýeri kompaniýalary sergi meýdançasyna möhüm orny eýleýär. Häzirki zaman neşriyat we çapxana işin görkezýän Türkmen döwlet neşriyat gullugynyň diwarlyklaryna da aýratyn ünserliýär. Sergiň şäherlerine mahabat enjamlary bilen çödelen ýürütülüşlerini bölümde puduklyň gazanan üstünliklerini bäsişi okuyup hemem uly sewirilýän önümden täze haritlan hemem hyzmatlar ulamyna tekliplen köp görnüşlerini tanışdyryş şähereti geçirildi. Geljegi urtasamalan hatarına kimya pudugyny, alymy tehnika täzelikleri, şolsana dürli kimya önümlerini önermek usuly boýunça işläp taýýarlamalar bar. Alymy taslama merkezlerine, synawy önümçilik barlygynyň düýpli alymy barlygyna geçirilýän ýagdaýlar. Şununla bağlykda hormatly prezident bilen kabul edilen Türkmenistany 2020-2025 ýyllarda alymy ulgamyny sanly ulgama geçirmek maksatnamasynyň hemem Türkmenistany 2020-2025 ýyllarda kimya alymy, şeride tehnologiýalaryny toplumlaryny ösürmegiň döwlet maksatnamasynyň uly ähmiýeti belenildi. Döwrüba senat we elektron önümleriniň köp görnüşlerini önerýän aýdyň Ýeşil Hojalyk Jemgyýetiniň tanışdyryşy forma gatnaşyjylaryň ünsün çekdi. 2017-nji ýylda bu kompaniýa energiýa taşyýatlaýjy, ekologiýa taýdan arasy 3B96B LED lampalaryny, ýokurdan asylýan LED lampalaryny, awtomobil ýollaryny ışıklandyrmak üçin ýokary hili, ýokary voltly alümin çyralaryny önermäge girişdi. Hemem okuw kompýuterlarynyň çykarylmagyny ýola goýdy. Şol kompýuterlary her ýyly 1-nji sinip okuwçylaryna berilýär. Bu Hojalyk Jemgyýeti tarapyndan önerilýän önümden görnüşleri ýygylar artýar. Hemem özüne 2 sim kartaly öjükli telefonlary, monoblokly öňdürli görnüşlerini, smart telewizorlary, internet ulgamynyň paýlaýjylaryny, routerlary hemem agyz suwuny sowatmak we gyzarmak üçin ýetlenen enjamlar birleşdirýär. Kompaniýa tarapyndan çykarylýan diagonali 32 hemem 42 düýme barabar bolan tolkun suw kristally ekranly, hemem 55 düýmlük zemin ekranly smart telewizorlar dünýäniň iň gowy telewizorlary bilen munasip bäsiş bilýärdir. Geçen ýylda bu önümleri önerýän kompaniýa ulary göni internet ulamyndaky resmi saýt arkaly ýerläp başlady. Hormatly prezidentiň beýleşýäri daşary ýurtlaryň getirilýän haritlaryň oruntuýan önümden önerilmegi, diňe bir impardyň umumy möçürni adatmagy däl, eýsemi ilaty uly sewilerýän haritlar bilen elýeterli bahadan üpçün etmäge mümkinçilik berýär. Sanly ulgama arkaly tanışyryşyň başynda Röwşen hususy kärhanasy özüniň mahabat şekillerini hödürledi. Ter Hojalyk Jemgyýetiniň wiza taslamalarının görkezilişi özüne çekici boldy. Gözden geçirilişiň esasy maksady diňe bir gazanlyň uly üstünlikler däl, eýsem ykdysady puduklyň kuwwatyny, olary ösürmekde amal aşyrylan düýpli özgertmeleri, esasy bolsa ýedi watanymyzy gülledi ösürmäge gönükdirlen döwlet hususy hyzmatdaşyň netijeligini görkezmekden ibaratdyr. Şunu bütün dünya pandemiýa bilen baglanşykly köp türlü tewekkelçilikleri we howplary azaltmak üçin habarlarygy ýokalanymak we beýişe ýaşar çekmek atly Birleşen Milletler Guramasy bilen birlikde maksatnama ol çekmek dawarsy geçirildi.
Türkmen tarapyndan Türkmenistanyň Daşary işler ministri, Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistandaky hemişelik utgaçdyrjysy resmi nama gol çekdiler. Bir taslama toplumlaryň we adamlara gönükdirilen usullar arkaly howpsuzlygyň üpçün edilmegi babatyndaky çemeleşmäniň nazarda tutulmagy bilen yerli derejede döwlet gollukçylarynyň mümkinçilikleriniň putulandyrylmagyny, şeýle-de ilatyny okotlarda durmuş ykysat taýdany desin çäreler geçirmegiň beýnamasynyň amala aşyrylmagyny maksat edinýär. İşin ýadyda geçirilen gepleşiklerin barşyny Türkmenistanyň hökümetiniň Birleşen Milletler Guramasy bilen alyp barýan öýdary hereketleriniň ileri tutulýan uğurlary ara alyp maslahatlaşyldy. Türkmenistanyň hökümeti bilen Birleşen Milletler Guramasynyň bütün dünýä pandemiýa bilen baglanşykly köp türlü tewekkelçilikleri we howplar azaltmak üçin habardarlygy ýokarlandyrmak we bu işe ýaşlar çekmek atly bilelikdäki maksatnamasyna badylgy berildi. Bir çäräniň çäklerinde video aragatnaşy arkaly maksatnamanyň dolandyrjylar komitetiniň birinji mejlisine geçirildi. Ma'lum bolýary bilelikdäki maksatnamany amala aşyrmak boýunça Türkmen tarapyndan jogapkar idara höküminde Türkmenistanyň sport we ýaşlar syýasaty ministrligi kesgitlendi. Maslahata gatnaşçylar gödeňde tutulan şäherleri ýokary derejede guramak we onuň garaşylýan netijelerine üstünlükli ýetmek bilen bagly meseleleri ara alyp maslahatlaşdylar. Türkmenistanyň Mali we Ykdysadyýat ministriniň guramagyna Türkmen Döwlet Ykdysadyýat we Dolanyş institutundan garaşsyzlyk ýyllaryna durmuş ykdysady özgertmeler atly alma maslahat geçirildi. Onu garaşsyzlyk ýyllaryny hormatly prezident bilen aparaty ýol başlygyna ýetilen ykdysady ösüşlere bagşlanan çykyşlar dinlendi. Hormatly prezident tarapyndan üstünlikli durmuşa geçirilýän giň halkara hyzmat aşygy içerke maýy goýum syýasaty netijesinde ýurdumyň ykdysady kuwaty berkildi. Degişli durmuş uly kommunikasiýa hem inženerçilik bilimleri kemal getirildi. Bu syýasat ykdysadyň puduklarynyň toplumlaryny döwre waplaşdyrmany hem diversifikasiýalaşdyrmany, öňde barjy usulyň hem ýokary tehnologiýalaryň işiň ornaşdyrmany gözeňde tutýar. BSŞ köpli önümçiligiňe geljekde de giňildilmegi nazarlaýan öňde barjy tehnologiýalar hem know-howlar esasyna işleýän köp puduklaryň senagatyny kemale gelmegi dowam etdirilýär. Ýurdumyzda giň gerimlene gurulyp işe girilýän kärklamanyň üstün taraplaryna kybap gelýän kärhanlar, şolarda öňürleýän ýokary hirli ekologiýa taýdan arasy BSŞ köpli önümlemede halkara bazarlaryna uly islegden peýdalanýar. Bu ursa milli asaýatymyzyň hasam putulanmany, ýurdumyzyň ilatynyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýokarylmagyna oňaýyn täsirini getirýär. Berkarar döwletimizi mundan belägeme güýçli depkini ösürip, watanymyzy dünýäniň kuwaty döwletiniň birini ölmek baradaky hormatly prezident bilen syýasatynyň amala aşyrylýanyny bugün bütün dünýä bir agdan ikrar edýär. Hormatly prezident bilen amala aşyrýan durmuş ykdysady özgertmeleri halyk hojalyk toplumynyň işine bazar gurallaryny hem ýürgüleriniň ornaşdyrmagy ýurdumyzyň ykdysady taýdan ukgunly ösmegine ýardym etdi. Hormatly prezident bilen öňdürmejlik syýasy netijesinde ýurdumyzyň içerki we daşarky feudanyň kuwatlyklarynyň netijeli peýdalamagy, degişli düzümüň ösmegini hem ýurdumyzyň däp bolan haritlarynyň BSŞ goýpulugynyň ýokarylmagyny hem alman gadanalaryny ulanmak arkaly öňürleýän önümlüň görnüşlerini giňildilmegini şertlendirdi. Hormatly prezident we ykdysadyň esasy puduklaryny hem oňa ukgunly ösýän ulgamlaryny özara gatnaşyklaryny täze görnüşlerini gözlemegi wajyp tanlaýar. Ähli ular boýunça ykdysady hyzmatdaşygy ösürmek üçin ýurdumyz ägurt uly mümkinçiliklere eýeder. Hormatly prezident bilen milli ykdysadyň esasy uglarynyň beri bolany hususy ulgamy ösürmek baradaky aradalaryndan ruhlan zähmet çekýän ýurdumyzyň iş öwürtelekçileri berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne iş öňürjüklerini hasam artdyrýarlar. Häzirki döwürde öz öňürýän süýjük hökü önümleri bilen adygan kärhanalaryň biri Marşa şäherindäki hojalyk jemgyýetidir. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekäçler Birleşmesining azaty bolan bu hojalyk jemgyýetiniň kärhanasynda öňürleýän süýjük hökü önümlerini halkymyzyň isegi barha artýar. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekäçler Birleşmesining azaty bolan Marşa şäherindäki hojalyk jemgyýetiniň kärhanasy Kilwan harit nyşany süýjük hökü önümlerini öňürmekde, vilayatda öňde barjy kärhanalaryň hatana tanalýar. Bir ýerde önümçilik bölümleriniň bir näçesi bolup, olar süýjük hökü önümlerini öňürýän döwre we daşary döwletleriniň kuwwatly tehnologiýaly enjamlarly üpçün edilipdir. Bu enjamlaryň kömegi arkaly kärhanada banan, limon, portakal we başga da bir näçe meýwe önümleriniň tagamy berilen huruşly, şekerli kökeleriň hemde petir kökeleriň we wafliniň 45 goly görnüşi öňürlýär. Günlük öňürleýän bu süýjük hökü önümleriniň tagamy, hili we haritlik derejesi ören ýokary hem döwre wapdyr. Her wagt içerki bazarlarymyzy süýjük hökü önümleri bilen üpçün etmäge münasip goşant goşmak, kärhanada zähmet çekýän işçileriň baş wezipeleri bolup durýar.
İşewer telekeçileriň önürýän döwre we önümleriniň ýurdumyza geçirilýän azyk önümleriniň sergilerine de münasip orna eýe bolýan aýratyn bellemek gerek. Kärhananyň işewer telekeçileri Türkmenistan parahatçylygyň we Naşman watan ýylyna iş önürjülüklerini hasa artdyryp, döwletimiň garaşsylygynyň şany 30 ýyllyk bayramyna münasip zähmet sowgatlar bilen marýalar. Olaryň çekýän pek zähmeti hemde önürýän dörli görünüşli süýjü kökü önümler bolsa, halkymyzyň toý saçaklarynyň bereket bolşulygyny artdyrýar. Hormatlar kadamyzyň ýurdumyzda önüm bolşulygyny üpşin etmek barada edýän agdalarynyň ruhlanyp zähmet çekýän hususiyetçiler geljekde süýjü kökü önümleriniň täze görünüşlerini öndürmekligini üstüne işleýärler. Berqarar döwletimizden baý taýýarlyk döwründe hormat prezidentimiň taýýarlasy bilen telekeçilik ulgamy milli ykdysatymyzyň möhüm bölegine öwrüli. Soňky ýyllarda bulgamyň barha işeňleşmeni tejesinde täze iş ornary köpelip, bäze şu köpli önümlüň öndürilişi barha artýar. Döwlet başçylygynyn güneşi diýarymyzda telekeçiligi üstürmek hakyna kabul edýän il ýurt bähwetli kararlary Ahar welaýatynyň telekeçileriniň höwüsli işläp, köp mukdarda ýokary hili önümleri öndürmeklerini uly itergi berýär. Welaýatyň Akbuda ýetiranyň bereketli zaman şäherçetiniň çäginde ýerleşýän Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçileri birleşmesiniň agzasy bolan Rowaz Harit Nişanly telekeçi kärhanada özüniň öndürýän önümleriniň ýokary hil derejesinde bilen ilat arasyna uly meşhurlygy eýe bolan kärhanalaryň biridir. Dünýäniň ösün azyk senagatynyň iň kemil tehnologik enjamlary oturdulan bu kärhanada häzirki wagtda ilatyň köp islebilirliýän şerwetli içkileriniň ençeme görnüşleri öndürilýär. Bu ýerde öndürilýän dürli atlar bilen şerwetli içkiler gysga wagtyň içinde halk tarapyndan köp islebilirliýän önümlere öwrüli. Kärhanada ekologiýa taýdan arasylygy bilen tabaglanýan bu içkileň ýarym litrlik plastik gaplary gaplanan limon, şettali, tokuy meweleri we gök çaý ýaly 4 görnüşi şeýlede 330 ml demir gaplary goýulan limon, şettali, tokuy meweleri, gök çaý, kola, fanta we zerkiýal içkileň 7 görnüşi öndürilýär. Bu ýa-da şeretli içkiler taýýarlananyny uluň düzümine ýanwaş çeşmesiniň arasylanan agyz suwy, şeker, tagam merjiler, renk berjiler, şaý komponenti, limon kislotasy, askarbin ýaly dürli maddalar goşulýar. Bu önümleri öndürmek üçin gerek bolan çegmallar öz ýurdumyzdan, şeýle-de daşary ýurtlardan getirilýär. Bu içkileň öz atlary ýazylan ýürüte taýýarlanan uwdun gaplary gaplanylmagy bolsa, önümiň haritlik görnüşi has oňut bezeýär we aljylaň oňa bolan isleglerini hasam ýokurlandyrýar. Dürli mewli önümleň hoşboý ýysyny berýän şerwetli sowuk içkileri ýürüte enjamlaşdyrylan barlyhanada hil gözegçiliginden geçirilýär. Hemem ýurdumyzyň welaýatlarynyň, hemem paýtatymyz Aşgabat şäheriniň sowda nukatlaryna ugradylýar. Kärhanada häzirki wagtda 40 goly işgär zähmet çekýär. Iş ömzüge barha elerleýän bu hususy kärhanada geljekde de ila tarapyndan has köpesle bildirilýän önümlüň täze görnüşleriň önümçün ýoly goýmak gözüňde tutulýar. Ýurdumyzda Türkmenistan parahatçylygyny we Naşman watany diýilip aglan edilen şu ýylda özleriniň çekýän halal zähmetlerini gowunyp ýurdumyzda telekeçiligi ösdürmek ugruna edýän ýadysyz aladasy üçin milletiň arkadana alkyş sözlerini beýan edýärler. Garaşdyrmydan şanly 30 ýyl münasibetli geçirilýän dürli şäherlere uly ruhyny atlaýan. Hormatly prezidentimiň beýük özgörtmeler netijesinde ýetilen belent sepketler maslahatlaryň dawralaryň içinden erşargy şolup geçýär. Türkmenistan parahatçylygyň we Naşman watan ýyl münasibetli hemem garaşdyrmynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna aýdym taýly dawral çäre geçirildi. Türkmen Döwlet Mali Institutyna Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli garaşdy Türkmenistanyň durmuş ykdysady ötüşiniň esasy urlary atly alma maglumatlar geçirildi. Seýitnazar Seýdadyň naky Türkmen Döwlet Mogamçylyk Institutyna Türkmenistanyň mukaddes garaşdyrlygy, berqararlygyň, bagtyarlygyň we urwaşlygyň sarsmaz binýadydyr atly alma maglumatlar geçirildi. Türkmenistanyň Injiner Tehnik we Uly Kommunikasiýalar Institutyna şanly garaşdyrlygymyň 30 ýyllyk münasibetli geçirilen alma maglumatlar mukaddes garaşdyrlyk ötüşliň we bagtyarlygyň kepilleri diýilip atlandyryldy. Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň Mälkuly Berdi Muhammedow adynaky 11-nji har bölüminde garaşdyrlyk büýütenjimiz, bagtymyz atly aýdym taýly dawral çäre geçirildi. Garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllyk bayramçylyk münasibetli Medeniýet ministrliginiň hemem Aşgabat şäher häkimliginiň bilelikde guramagyna dörüjülük gedelenji arkadagly watanyň şöhraty garaşdyrlyk diýilip atlandyryldy. Hormatly arkadagymyzyň il ýurt bähwetli alyp barýan giň erimli işleri, durmuşa geçirýän özgörtmeleri ýurt garaşdyrlygynyň binýadyny hasy berkitdi.
berqarar döwletimiziň dünýä ýüzünde halkara awraýyny belende göterdi. Agdywer halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini täze belentlikleri göterdi. Dörejilik edelenjine gatnaşylar Agdywer halkymyzy ajaýyp döwre ýetiren, ýurdumyzy beýik ötüşleri betleýän, gahrman arkadagymyza alkyşlaýlaryny aýtdylar. Garaşdyrmydan 30 ýyl ötüne başlanyp Ahir Ulayat Gazetiniň Demokratik we Arar Partiýanyň Ahir Ulayat komissiyatlarynyň Ahir Ulayat kärdeşleri arkadaşlygynyň hem Ulayat ýaşy uramatynyň guramagyna geçirilen şäherleri bayramçylyk dawarlarynyň üstüne ýetirdi. Balkan ulayatynyň Serdar şäheri etrap häkimliginiň ýaşy uramatynyň Serdar şäheri etrap geňeşi bilen birlikde guramaklaryny elime Nursat şäher garaşdy diýar adlanan geçirilen dawarlary masagat bayramçylyk şäherlerini goşdy. Berqarar döwletimiziň bagtyrlyk döwrüne ýetirilýän beren sepketleri mukaddes garaşdyrmady. Arkada prezident Alparyan il-ýurt bähritli beýik işler döwründäki bu ýysançy çykyşlary dowamly hem bu ýysançy el çarpışmalary bilen garşylandy. Bayramçylyk şäherleri Balkan Ulayat Gümrükhanasynyň guramagyna da geçirildi. Bayramçylyk münasibetli Daşawul Ulayat Gazetiniň guramagyna geçirilen masagat hukuk biniýatly döwletde qadiýet ulgamy kämilleşe diýilip atlandyryldy. Mukaddes garaşdyrmydan şanly 30 ýylyna başlanyp Lewap Ulayat we şäher häkimlikleriniň Medeniýet müdürlüğiniň Demokratik we Arar partiýalaryň Ulayat komissiyatlarynyň Lewap Ulayat Gazetiniň birlikde guramaklaryny garaşdyryk baş buýsanjym berqarar watana çäksiz söýgü goňjum adlanan geçirilen bayramçylyk dawrasam ýokary ruhrentligi beseni. Dawarda ýerine ýetiren aýdymlarda garaşdy hemişelik bir tarap watanymyzy, diýarmyzyň sadyşykly üsüşleri, ýurdumyzda gadanylýan ajaýyp zähmet üstünlikleri bagtly ýaşlyk, eşretli zamanamyzy uly buýsançlaryny wasp edildi. Bagtyarlyň bayramı bolan şany garaşdyrmyzyň 30 ýyllyk toý münasibetli Margulayat häkimliginiň hem Ulayat Medeniýet müdürlüğiniň birlikde guramaklaryna geçirilen aýdym sady dawarda uly ruhrentligi beseni. Türkmeniň Agy binasynyň dürli öwüşgünler bilen bedelen sahnasyna çykyşydan Ulayatyň berent ruhly medeniýet we sanat sahatlary, dürüjlik işgärleri, bilim we saglyk sport urumlarynyň wekilleri, çağlar we ýetkinjekler öňüň dürüjlik toplary bu bayrama özleriniň bayramçylyk çykyşlaryny toý sowgatlaryna taýýarlap dawara gatnaşyjylary şatlyk paýladylar. Ýangynyn şirni wada aýdymlarda döwrübap öwüşgüni tanys eserlerini Türkmenistan döwletimizi täze bir eýýamy beýik ykbala ýetiren şanly garaşdyrmyzyň mukaddesigi, gahrmanlar kadamynyň saýasyny halkymyzyň gadanan pek üstünlikleriniň, ýeten sepketleriniň, ýurdumyza manaşyrylýan beýik işleriň wasby beýan edildi. Margulayat Gazetiniň guramagyna geçirilen şähere bayramçylyk dawarlary bilen goşdy. Hormatly adamlar, Nortoy ýurdumyň aýtana we paýtagyň Aşgabatda 21-nji sentýabrda saat 20-den 22-nji sentýabrda saat 20-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumaty ulugynyň berýän habar bilen tanışylaryň. Balkan ulayatyny ötkap nämurtwar bu nordan teleskopda 94 metr ýetýän şemal usaryp, howa ýejetine 18-20 gradus gündüzüne 28-33 gradus kenary taraplaryny 24-29 gradus maýl bolar. Ahir ulayatyny adky murtwar bu nordan teleskopda 94 metr ýetýän şemal usaryp, howa ýejetine 15-20 gradus gündüzüne 28-33 gradus maýl bolar. Margulaytyny aşyk wagryp demaratyny nordan teleskopda 8-13 metr ýetýän şemal usaryp, howa ýejetine 14-19 gradus gündüzüne 29-34 gradus maýl bolar. Lewap ulayatyny aşyk wagryp demaratyny nordan teleskopda 7-12 metr ýetýän şemal usaryp, howa ýejetine 12-17 gradus gündüzüne 28-33 gradus maýl bolar. Daşawul ulayatyny adky murtwar demaratyny nordan teleskopda 9-14 metr ýetýän şemal usaryp, howa ýejetine 12-17 gradus gündüzüne 22-27 gradus maýl bolar. Paýtagyň Aşgabatda az murtwar bu nordan teleskopda 9-11 metr ýetýän şemal usaryp, howa ýejetine 17-19 gradus gündüzüne 31-33 gradus maýl bolar.
Ýurdum boýunça sentyabr aýynyň 22-sine magnit hadisasynyň gowşuk täsirli bolmagy aşylýar. Idi watandaşlar, güýz pasyny günüň dowamyny howanyň derejesiniň ütgeýäni nazarlyp, pasylaryny aýratynlyklaryna laýyk taýýanmagi. Şeýlehem häzirki wagtda howada tozan böreşikleriniň hadadan 6 oturum artmagydan baranşykly, howa şertleriniň adamyň bedenine getirip biläjek, oňoýsuz täsirleriniň öňlenmek maksady bilen agyz burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Mehmanlaşar, bulary berk berjay etseňiz, ýylyň islenip pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehman adamlar şundan watan habarlary peşimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiň bagtyrlyk döwründe ata watan Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär. Ähli şuňdan bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şendir. Hoşa bolan, edilýär.